enemiz Hazreti Bibi Ayşe Siddiqa radıyallahu anha bilen ki bir 6 yaşında 7 yaşında kız oğlanla nikahlap alanla öýüne iltilenne däni 9 ýaş diýenle we 12 ýaş diýenle we 18 ýaş diýenle we 18 ýaş diýsekde onu da ýene arasy kän silafesini beter kän bolup düşýär. Näzire bolýar? Peýgamber gelip däni şol ýaşullygyna bir ýaş kız oglan bilen izdivaç etmekligi şu jogaby beresim gelýär. Öňçäge şu Hudaý Taalaň buyrugy. Hudaý Taala Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama buyuran buyrugy ki Peygamberimiz aýdýar: "Urituki fil manami 3 layalin." Ey Ayşe, 3 güýje seni dişimde gördüm. Hazreti Cebrail emin geldi. Bir çäşew böregli maşgalany getirip "Hâzihi imraatuka fid dunya vel ahira." Dünyada we ahiratda sen zinanaň boljak diýip aýtdy. Menem çäşegini galdyryp gördüm. Görsem senmişdigin ey Ayşe diýip aýtdym diýe. Ohum men aýtdym: "İyyako hâzâ min indillahi min indillahi yumzihi." Eger şu Hudaýyň buyrugy bolsa Hudaý hükmen muny ýörder diýip aýtdym diýe Peýgamberimiz şo diýişinde. Biz Allah'ın buyrugy şu Peýgamberin gören diýişi de wahy hukmunda. Biz birden diýik ki Allah bize buyurupdyr, Hudaý Taala Peýgamberine buyurupdyr. Bir mümin musulman onu itiraz edip bilmeli. Daýyň buyrugy bolandan sonra biz gurrugymyz ýok göz üstüne. Onu da bolsa bir ýaş oglanlar we yetik gelýärler we sawatly danışgada we garpdan kafirdan zol gurrunglary eşitilipdi. Şu nähilli bolýar diýip zihnimize sygmaýar diýip şolaryň zihinlerini açmak üçin bir gawy hakaýyklary düşündireýin ki inşallah gawy düşünersin. Öňçäge şunu bilen, her zamanna we her mekanna adab rusumla fark edýär. Toyun hakynda, izdivaçyň hakynda, mehriýän hakynda, jahiziýän hakynda şu mahalla bir ýurtlar we gyzyň ýeňiljek mehriyeti we bir ýurtlar we baha mehriyeler gyzlar üçin aýdylýar. Ya bir ýurtlar we ýeňiljek jahiziýeler bilen gyz oglany çykarylýar bagtöýüne. Amma bir ýurtlar we agyr jahiziýeleri, sepleri, goşlary atasy berip goýberýär. Araplaryň arasynda da irden izdivaç etmeklik Araplaryň arasynda ýokmuşdyk. Yani gyz oglary kiçiden näni jüftlek goýbermek, gyz oglary kiçiden olukon adamlara takmaklyk olaň arasynda hiç guna aýyp dämişdik. Aslında öz resimleri, rusumatlary varmış. Küçücük gyzy olukon adama jüftlenmek ne şonu zulüm bilýänmişdikle, ne zor bilýänmişdikle öz adaplarynyň içinde, resmi rusumatlarynyň içinde varmışdyk. Men bir näçe mesal aýdyn. Mekke şäherinde eger däni şu aýyp bolýan bolsa, eger zulüm bolýan bolsa, bizden öňçäk şo zamandaky kafirler aýdardylar, etiraz ederdiler. Mekkan kafirleri, ol Qurayşyň kafirleri, ol Peýgamberiň däni adyny, awrayny aýyrmak üçin ignen ujiýalyk aýyp görseler dağýalyk edip aýdýan adamlar zat ýok ýerden zat tapmany Peýgamberimize sahir diýen, kahin diýen, şahir diýen adamlar zat tapmadyk ýerden Peýgamberimize mecnun däli diýen kafirler. Eger şo zamanna şu iş aýyp bolýan bolsaydy, kafirler bay Peýgamberimize kulagyna okuýardylar, bay däni aýyp ederdiler. Amma tarihin hiç bir guşa kenarında yok. Bir ahadun nasi şu zamanna Peýgamberimizin şu izdivazyny etiraz eden bolsun. Eger gen zat bolsa, aýyp bolýan bolsa, hatmen şu zamandaky kafirler Peýgamberimizin ýüzüne ýapardylar. Sen nädip rehimsiz adam 6 ýaşyndaky, 9 ýaşyndaky gyzyň izdivaç edip otýan diýip bay aýdardylar. Amma bir adam aýtmapdyr. Mekke'den sonra Peygamberimiz